sen şeýle parakatçylygy söýýän bolsaň, näme üçin uruş gidýän döwletlerde işleýän? Ne Orsetde uruş gidipdir. Ukrainada uruş gidipdir. Şo ýerde türkmenler işläp ber. Birisi motor sürýär, birisi undaşaýar. Ödem agar kapa işlerde, adaýlygy. Şo ýerlerde işläp berler. Daşy Orsetdiň tarapyndan, Ukrainaň tarapyndan uruşup bererler hem bar. Dünýäniň 230 sany döwleti bar. Şo 230 sany döwletiň 4 sancagynda Russiýa, Ukraina, Izrail, İran, käwat çakmışyklar bolýar. Palestina, İranda uruşam ýok, ýöne çakmışyk bolýar. Galan 234 sanak ýurt bolsa, 5 san ýurt bolsun. 225 döwletde parakatçylyk bar. Türkiýede daýany deportlägerde öýüňe gitdiseler, ýok gitjek gel diýip deportlägerde ýatyp ber biziň adamlar. Parakat gowy bolsa, gidiň-de. Gidiňe. Parakat şeýle gowy bolsa, gidiňe. O ömrüňe uruş gidýän döwletde geçirip parakat ýurtdy nä ol vitrina mol, vitrina ol şeýle magazyna girýän ol vitrina bar. Arka tarapda da musor bar.